Meňde men çatarayda duyma. Afin yaptın mı? Yok, bizim başta yaşayarsa öyle açık yapılıyor. Şu magazine sualayın meňde. Sorsadın mı? Yok, business ideya ama yup bir koşup dongsok satacağım. Neyli sonra böyle mi? Dölersin. Taksa mı? Yok, samalodun biletine uşak bolyana. Gelmeyin can derdi. Çıkalım sana terdilersin. Nerede çıkol satılıyor mu? Yok, tandır sonsa satılıyor. iStore magazine dinge çıkol der. Berde naушник. Naушник üçün case. iWatch remeller stabilizator pretsivudar karat hemme dat ba berdi. Tam dursan sabah mı ya yok? Yok, işlekli var çıkol magazine. Diana, Hop. kalkulator oynuyor. Yok. Piyanino çalıyor. Diana, kaleler düzüyor mu? Yok. O kapıyı tutuyor. Diana, skitka düştü mü böyle? Yok. Keyfine şunu yelmeyen. Diana, erkekti oluyor mu? Yok. Hatlığa uğranıp açıyor. Diana, aboya kaçıp durmuyor. Yok. Şunu şeytan yığma. Yani köşe film olur. Diana, hem kayıtıp varıyor mu? Yok. Bakıyorum mutlak içinde yatacak. Dötte kudur layıkları alyas, galyas atyan bizi görüm zokla yöközün alyan mı layık ya ile görközün ya gizlek koyan. Bize bilem zok sen galp layık alyan. Düşünün mü gadaycan sen ne mediyan şolun kaptanına sen hem düşünün mü sen kaptanına konuşma sen hem kaptanına bol lip aydarsın dik matavas ya veren mi ya? Döttem seninle burada sonra nasılsın kim ortaya ayda saçlı adamla bile deng veriyen sen park maharın olay mı no bra den kanto kalip yuk kanto kadın alip sampun çalma mereka yuk kormal bra sen nasılsın lay ya den kanto bedayım yani Adarda figürülün ya Allah ne emmolla ya diyor tamam kaynağı huydulam tülün ya İstad yok la diyor tamam no ha yani hiç çıktı zingo fen almalıdan yok şampun almalıdan yok kiyana da darar almalıdan yok sen aladan yok da Sigral gördün, koyun gördün, kaptan gazcak olup sen önkü ediyani işin ediversen dost yalan ülkün gül ya yalan ülkün gül boluverdi öttem sondan olsun yoktur sana yani şu neyem ediyan var aydım çoğulma galan ediverdi öttem ne galan yoktu garanti aydan sen galan yok layıka malan yok dine ödün allen layıklara aliyasat gibi ödün allen sen gostos go massa terin sunu ta girecek olsam aparatda düşürüş aparatçılara şu aparatlardan düşürüş yüklüş in yakinen sunu ta şolsun kamerasıyla batırın çalışıplar ya da webber onun yakin dostum sunu ta ya aşmıyordum tinleyen bakalım canım sağ ol Maloy Ni de sen arkada son gittik gittin mi Maloy? Huwa. Boyun yavur gitmemede çıkar ortalığa men maskara ettin ha. Uyuna büyütman deyip maskara ettin. İnden büyütüp maskara edip gördün o Maloy. Men sana uyun ayttım aydım köpölcüktür TikTok'ta dedim. Tom cer deyip çıkacaktır dedim. Sonra bir aydım çık o ayka deyip dedim. İki kulağının yanı bantikli dedim aykan dedim. Şu tren tolk gidiyor dedim sana. Ne acele ayttım Maloy. İda kalama onun deyip. Bolo diyen oldun arkamır onu oldun huwa. Boyun yapıp aylap beni birazcık öfün o. Ötme o. Hani gördün mü aykan etti. Banti ulan halk gittim hani kıradının banti ulan uva. Davay gönü Türk'e doğru bir zaman aydım sıptır gönü Maloy. Anadan gip kurun kendine köpem ayttırma. Türk'e doğru bir aydım sıpsın kovaydım sıptır yönü. Sıptır geldin. Polatcan, bu 40'tan sonra sıçrap veren başımız var Ahmet Tamtam'la. Bir toydu var. Dünyanın aylanıp gelir tam her kime burada berer tam deyip
Saptır betiyle toyuyor tarasında bitirdiler. Ne amcan bir 5 saniye yurt gördüm deyip böyle olmur paylap verdim dam bilen o. Ay öyle var ya hakikaten her kime bir da berer dam diyar bu hakikaten hem çıneken bir sunuqatda bir oğlan var ya yaman qoğvaryadım da polatsa. Ay qat söýýän şol oğlan. Näme her kim bir ýerine goýup bassamal ýara. O ýaxşy goşunup şol oğlan gatyarbak goýarýadym da. O ne atsan oğlan diýdim bir soň bilen görüşdiräý diýip. Ay görüşüp taksýeyle görüşül ýazany mene bir goýarýan maýda diýip nemede ýürekde saklap bererdi. Amma da o diýen soň bilen görüşdirdi. Bir ýaxşy bilen görüşdim bolýar olam müň dönmeýän işe oturan eken ýaxşy. Am näme kep gelýär boldy aýtdyňlar. Atgarlarsın o bukul aýtdyňlar loşga meni bap dursunlar. Am zan gülmekden neşmekden aýyrman zan faworna. Bolyana doğuncumdaydın da salam ayt. Bolya hokman yor sen taksa tarafı olur. Bolya yor. Formidable. Formidable. Eskam gomayma masta omda. O yaxşı da. O godan görnüme var o. İt gittin. Sen neladın? Dof alma fan suzanı. Näçe? Düncük arkasını onu ördümsün bara olamılan la. Ha değil. O sen 7 yıl lap söýüşen oýdum. O bala. Dof 10 yıl söýüşenim morfan gördüm. Men taksamını koyverdi o bara olan. Şoňun dowamyny söýüşe. Pour toi et un peu fort bourré. 7 yıllap söýüşüp çağalarynyň ejesi bolmaly gyzyny bir ýalan töhmet diýip durmuşyndan aýra aýt diýäňmi? Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Gel bırak oğlum. Oturay da aşağı. Короче, dün var Sudan gittim bilen bir gizlen. Gittim indi çıktım az demeden. Restoran çıkıp öýüne uğratıp baran padýadyň ýanyna deňine ýetip. Gör sağ bolýan ol. Ýör bir men kompýuterim döwlüşende görüpler aýda diýär. Ya benim kompýuter şeýle düşünýärmi magazynda kompýuter magazyny işläm ola. O men işläm ola men düşünýärmi diýende bakdyr bilýärmi? Onuň bu ara maňa bolýar bir ýör bir ýarym sagat çykdyrdy. Kino göräýär bilýärmi? O benim bilýän men kino halam olsan seredem ama bilýärmi? Benim diýärmen kino halam okdyar. Düşündüňmi? Düşünýän ama bilýän. Bolýar bir kino degen o kompýuter bejerip bilen ýör bir çay elýär. Düşünýänmi? Benim diýän o bir ýaňy restorandan çykdyk men doýdum çay içedim ölen okdyar düşünýän. Brat yaman tormu eken o goýdular. Ondan aýda men wagtça gitjek ýaly oňdan. Gatnaşmasana ýok. Kaç tormu o brat? Nämetçi oňa. Näme bar? Inne aýtjak men çydamok. Görüm hasasyny bir gede gallarar diýär. 2 gün maşyn sürüp opusny sırayan wa diýdiler. Side ýüzlenýär. İlki bilen çepsagyň tapawudyny öwreniň. Pawarotnygy çepe ýakyp saga ýakyp çepe urlaýan bolledin hywatit. Biz getade däl, hesayam ýadyp maşyn täzeler ýaly. Onnoň näme? Maşyny bir kerek servis edip bejerdiň bilen hamala özüň 50 ýyl ustadyryny etmediňle. Şu maşyna bir zada ba, bir sesawa diýen bol. Ya bulskadan, ya paduşkadan, ya da motorda bir sesawa diýen bol. Ya pama däl bratok, senki göni ýama. Eltýän, kalkowjy bir usta tapýan bejertýän, düşündiňmi? Sen hiç kime meň demeýän, hiç kime saňa meň demeýän. Bäldimi? Şoförlere de düşünüp bilemema. Svetoforda dursun oly, ýygyňdan bap, düýt. Eşdýärmi bratok, düşüp özüňi düýtmedi diýär. Görüňo, men öňümde de 3 tane maşyn bol. Olar maňa gatap berip dura, men signal berýändim diýdim. Tenkä hedin 777 gedek düýtdiler otursun. Men näme etmeli? Çykyp öňümdäkilere gurrun görmelimi? Birinji bilen men signalymy işlänok. Şu wagt tapdy servise barýan bejerdeýin. İkinci bilenim svetofor ýaňyr sary ýany ýaşyl ýanyna. Üçüncü bilenim gaýrat edin gyzyl sary bilen saryny ýaşyl puty etmäliň. Ýol hereketiň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy, janyňyz sag bolsun.